Oň bagtyna menem bagt goşýan, bagtly bolsunlar. Ýaşlar bagtly bolsun, goşa garap goşa güldirsinler. Özlerem näme? Äý indi ikinji günden indi. Didar bol, didar bol! Ýaşlar bagtly bolsun, goşa garrak. Eziz, gowumy ýagdaýlar? Bet. Kim öýlenýär? Koneşno men. Bagtly bol. Ýaşlar bagtly bolsunlar! Dowamly bolsun şatlyk uzak çeksin. Sag. Ýaşlar bagtly bolsun toýuň gyzykly geçýär. Hojagelýeniň körpe ogly Ezizjan ýaş sokmasyn, gülüp ýaşasynla Allajan her toýly günlerinde-de didarlaşmak hemme ähli musurman ymmat üýşüp agzybir toý toýlamak nesip etsin. Hojageldi we Şeker ýaşlar bagtly bolsunlar goşa garrasynlar toýlaryňyz toý ulaşsyn. Hojageldi halypa toýlaň gutly bolsun Allajan gelen gelniň aýagy düşsün ýaşlar bagtly bolsun toýlaryňam toýa ulaşsyn. Klasdaşym Hojageldi toýuň gutly bolsun körpe ogluň toýuny toýlaýaň sag aman sag bolsun toýum. Toýuny görmek bize-de nesip etdi gutly we gutlaýas aý agtyk toýlarda dutaý eken. Görşüňiz ýaly dabaramyzyň şatlykly begençli ýylgyryşy, guwançlylygy dowam edýär. Elmydama akma tomaşaly toý bolsun, toýlar toýlaşsyn. Ýaşlar bilen elmydama süýjülik tort ýaly süýji bolmagy arzuw edýäris. Ýaşlar bagtly bolsun! Eziz adamlar, hormatly dost-ýarlar, dogan-gardaşlar! Ynha garaşylan ajaýyp owadan pursadymyzam gelip ýetdi. Ajaýyp arzuwlar bilen, ýüreginde baglan päk niýetleri bilen Bagtyýarlyk toý mekanyň bosagasyna Aý nuruny saçyp, owadan ýaşlarymyz geldi. Mähriban ýaşlarymyzy, ýagny dabaramyň esasy sebäpkärleri, ýagny baş gahrymanlary bolan Eziz dostumyzdyr Laçyn doganymyzy toý mekanynda garşylaýar. Eziz adamlar sizden etjek ýekeje haýyştymyz, ýaşlar gelen pursadynda diňe oturan ýerimizden maňlaýymyza sylyp owadan arzuwlar edip garşy alýas. Çünki ýaşlarymyzy Ak bagyt tans toparynyň gözel gyzlarynyň ajaýyp söýgi tansy bilen garşy alalyň. Elbetde, ýaşlarymyzyň owadanlygyny, gözelligini yzda oturan myhmanlarymyzam görüp guwanar ýaly, hemme myhmanlaryň öz ýerli-ýerine geçip oturmaklaryny haýyş edýäs. Gaýrat ediň, hormatly myhmanlar, çagalaryňyzam ýanyňyza alaýyň. Ýaşlarymyzyň öz aýratynlykda ajaýyp söýgi aýdymlary bilen, Diýarymyzda meşhur Ak bagt tank toparynyň ajaýyp tanklary bilen dabarany garşylar. Goşa gumry ýaly bileje boluň. Bagtyňyzy daş ýaryp ýaýrasyn ile. Goý tebigat gujak-gujak gül berip, gutlasyn ezizi, Laçyny bile. Söýgiňiz elmydam syr bolup galsyn. Gözleriňiz ogryn-ogryn gözleşsin. Aýly gijeler hem parlak ýyldyzlar söýgiňiz hakynda syrly sözleşsin. Ajaýyp arzuwlar bilen, owadan dilegler bilen goşa gumrularymyzy aramyza garşy alalyň. Toýlar toýa ulaşsyn, Ezizjan, bagtyň bolsun! Kimse senin yerini. Benim gelbimde tutmaz. Meýlis Goşaýew. Sana bakan gözlerim Başka gözlere bakmaz. Benim özüzem her şeyim. Canımdan çok sevdiğim Ne ola gitme yanımdan Kal ömürlük hayatımda Aramızda olur bazen Herden küsüp incimeler Sevgimi al gel yanıma Gözleyirim, gözleyirim Sensiz hayat çetin olar Alışmaram azap olar Ben seni çok çok sevirem Gözleyirim, gözleyirim Kimse senin yerini benim kalbimde tutmaz. Sana bakan gözlerim başka gözlere bakmaz. Benim özüm her şeyi canımdan çok sevdiğim. Ne ola gitme yanımdan Kal ömürlük hayatımda. Aramızda olur mezar Herden küsüp incimeler Sevgimi al gel yanıma Gözleyirim, Çapak çalyp, şowhundan ýaşlaryny garşylalyň. Çapak çalalyň ýaşlarymyň ak bagtynyň şanyna. Indi bolsa ýaşlar. Duýgulaşsyn, Elizjan, bagtyň bolsun. Mähriban ýaşlaryň bagtly bolsunlar, agzybir ýaşasynlar, goş-goş ogullar, aý ýaly gyzlaryň bolmagyny dileg edýäs. Owadan ýaşlaryň süýji arzuwlary çar ýandan nur bolup ýagýar. Ýaşlar bagtly bolsunlar, agzybir ýaşasynlar, goş-goş ogullar, aý ýalam gyzlary bolsun. Owadan arzuwlar bilen Ak bagt tans toparynyň gözel gyzlaryna toý eýeleriniň adyndan toý taňryýalkasyny berýäs. Toýlary toýa ulaşsyn, ýaşlaram bagtly bolsun! Ezizjan, Laçyn doganymyz, bagtly boluň, agzybir ýaşaň! Elbetde diýibiljek däl, günüňiziň ähli günleri gowulykda, şatlykly, bagtly günler bolar diýibiljek däl. Ajysy bar, süýjüsi bar, ýigit başyň egmejek bol diýýär. Şonuň üçin durmuşyňyzda ajy günlerem gabat geler, süýji günlerem gabat geler. Men size durmuşyňyzda elmydama süýji günleriň gabat gelmegini arzuw edýän. Eger ajy, kynçylykly günler gabat geläýen ýagdaýynda-da, ruhdan düşmän, biri-birine söýenip, biri-birine daýanyp, bagtly agzybir durmuşda ýaşamagyňyzam Beýik Alladan dileg edýän. Bagtly boluň! Size dünýädäki ähli gowulyklary, älemdäki ähli süýjülikleri arzuw edýäs. Goý, mähriban we Gahryman Arkadagymyzyň bize peşgeş beren gurjak ýaly Diýarynda her günüňiz süýjüliklere beslensin, toýlar toýa ulaşsyn! Ýaşlarymyzam bagtly bolsun. Elbetde hormatly myhmanlarym, dabaramyz başlananda, owadan ýaşlarymyz, dabaranyň esasy sebäpkärleri toý mekanyna garşylandan soňra, ilkinji söz nobatyny ýaşulularymyza, ýa bolmasa bir sylanýan, hormatlanýan adamlaryna geçirmek özboluşly bir däbe öwrüldi. Bizem şol däpden ugur alyp şu ýerde Bagt toýuny toýlan Ezizjanyň mähriban agasy Hojaberdi agamyz uly hormat bilen toý mikrofona gelmegini haýyş edýär. Owadan arzuwlar bilen toý agşamynda uly sylag-sarpa eýe bolan Hojaberdi agamyz, şanly dabaramyz ajaýyplyklara beslenip, size garaşýar. Hormat bilen baş üstüne. Toý dolup dolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Essalawmaleýkim gadyrly toý gelen myhmanlar, eziz halkym, obadaşlar. Şu körpämi, şolaň maşgalasyny, umumy Akmämmetler sylap geleniňiz hemmäňiz üçin köp köp minnetdarlygymy bildirýän. Janyňyz sag bolsun. Siziň hem toýuňyzda şunýalak uly tutup gatnaşmak bize-de miýesser eýlesin. Galyberse-de inimiz Ejijan, gelnimiz ýaşlary uzak bolsun, janlary sag bolsun. Toý açyk diýip yglan edýän iýip-içiň şu toýy saglyk bilen sag-aman sowmaklaryny hemmäňize-de arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun köp köp sag boluň. Mähriban adamlar ynha hormat bilen toý eýeleriniň adyndan, toý ýaşulularynyň adyndan Bagt agşamy açyk diýip yglan edildi. Iýip oturyň, içip oturyň toýumyz şatlykda, şagalaňlykda sag-aman sowalyň. Kimde-kim göwni islän aýdym-sazlar bar bolsa, kimde-kim hol owadan ýaşlarymyzy gutlajak bolsalar, şu günki bagtly günde biz siziň hyzmatyňyzda. Elbetde hormatly myhmanlar ýaňy Hojaberdi agamyzam belläp geçdi. Şu günki dabaramyzda begenmeli, şatlanmaly, gülmeli. Has dogrusy çykan zakazlar meň zakazym däl, oň zakazy diýip oturmaly däl. Aýdylýan aýdymlar, çalynýan sazlar hem ýörite siziň üçindir. Şol sanda owadan ýaşlarymyz üçin. Şonuň üçin hormatly myhmanlar bize berlen wagt on bir nol nola çenli. Şoňa çenlem hemme myhmanlarymyz toý mekanynda oturyp dabaramyň şatlygyny, şowhunyny deňçe paýlaşmaklaryny haýyş edýäris. Eziz adamlar, hormatly dost-ýarlar, dogan-gardaşlar, geliň hormat bilen şu günki bagtly günde mähribany balalarynyň bagtyna guwanan, iň owadan arzuwlaryny ýüreginde besläp, şanly dabaramyza iň ýakyn, iň eziz, iň mähribanlaryny jemlän. Balkanyň saýrak bilbili halypamyz Hojageldi Akmametowy özüniň ajaýyp agzybir maşgala agzalary bilen bilelikde toý agşamynda, nurana gijede toý mikrofonyna jemläliň. Elbetde mähriban balaryna ak pata bermek üçin mähriban käbedir kyblany Hojageldi agymyz Şeker gelnejemiz gelmegini haýyş edýäs. Şeker gelneje! Şeker gelneje geläýiň! Siz gelmeseňiz Hojageldi agam gürlejek däl diýýä. Hemmäňiz ýakynjak ýakynjak oturyň. Toýlar gutly bolsun! Agzybir maşgalaňyzda elmydama toý bolsun Hojageldi agymyz Akmammedowlaryň agzybir maşgalaryna bagt arzuw edýäs. Agzybir maşgalaňyz bagt höküm sürsün. Sebäbi bagtyň bolan ýerinde agzybirligem, şatlygam, baýlygam hemmesi bile bolarmyş. Şonuň üçin maşgalaňyzda bagt höküm sürsün. Haýyrly. Salowmaleýkim mähriban myhmanlar, garyndaşlar, doganlar. Dost-ýarlar, deň-duşlar. Hemmäňize Taňry ýalkasyn, biziň ojagymyzy sylap geleniňiz üçin. Siziň ojaklygyňyza şeýtdirip barmak bize miýesser etsin. Şu gün biziň ojagymyzda mähriban körpe oglum Ezizjanyň, onuň ömürligi Lasynjanyň durmuş toýlary. Belkem Allaň ilki toýlary bolsa durmuş toýy, belkem soňky durmuş toýlary bolsa, bir-birine höwür ömürlik bolsa. Ezizjan, Laçkam, bir biz ikiňiziň düşünişseňiz boldy, başga hiç zat gerek däl. Şu ikiňiz düşünişseňiz indi ene bilen atany, gaýyn bilen gaýynatany sor. Hormatly oguň dogan. Ýene şu gün dädemjan, ana agtyjagym. Oňa gelneje alýas. Ejemjan, ejeşkama gelneje alýas. Ogluma gelin alýas ene. Mährime elti alýas. Iň gaýgylysy şo. Belkem ikisi düşünişsin. Oba maşgalamyza gelin alýas. Galanym bagtly boluň, bagtyýar boluň. Janyňyz sag bolsun, şatlyklar köp bolsun. Bagtly boluň. Hemmäňize Taňry ýalkasyn. Süýji arzuwlardan doly ýüregim. Ýagşy arzuwlardan doly ýüregim. Ýürekde bir-birege söýgiňiz bolsun. Bir-biriňizi ýürekden söýüp, ýürekde tomus deý howruňyz bolsun. Ýagşa ýaran, ýamanlara bakmaýan. Ata duzun, ene süýdün haklaýan. Maşgala ojagyny abat saklaýan dogumly, gadyrly ogluňyz bolsun. Päkligi keşdeläp näzik serine. Abraý getirýän ili-gününe, Gül meňzi öwsüp duran gülgüne, Edepli-haýaly gyzyňyz bolsun. Gelen ojagyny başa deňeýän. Eda bilen seýkin basyp ýöreýän, gaýynyny käbäm diýip eý görýän mylaýym mähirli gelniňiz bolsun. Gadyrly toýa gelen myhmanlar, menem pursatdan peýdalanyp, mähriban ene höküminde, mähriban balam, körpe balam Ezizjanyň, körpe gelnim Laçynjanyň şu günki tutýan bagt we durmuş toýlaryny, mähirden püre-pürläp dolup duran ene kalbym bilen gyzgyn gutlaýan. 1997 ýyň iýul aýyň on ikisi. Nowaharym Umyt jana taý bolduň. Käbäň gerşin ýene bir gez beýgeldip, körpäm ene-ata howandar bolduň. Eziz balam, bu gün seni öýerýän. Begenjimden gara gözlem çyglaýar. Saýlap-seçdiň öz obamyň gülüni, dideler bir-birege ogryn garaýar. Laçyn gelnim, senden etjek haýyşdym. Baş gelnim Mährim ýaly mährem bol. Adyň ýaly ganat ger gelen öýüňe, törümde arzuwlan körpe gelnim bol. Dädeň taýlaşdyrdy taýly ogluny. Indi gezek ýeke ýalňyz gyzyňky. Lukman lybasyň deý ak bagtyň bolsun, Ejeş gyzym, dünýe barym seniňki. Balalarymy taýlaşdyryp jahanda, Ene-ata borjumy ýerine ýetirsem, Taýym bilen Käbä zyýarat edip, Musulman haç parzym gidip bitirsem. Beýik Allam, senden etjek dilegim, Ojagymyzda saglyk, şatlyk toý bolsun. Körpelerimiň eline ak bäbek berip, Öýümiz jagyl-jugul, agtykdan dolsun. Bagtly boluň, körpe balalarym. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mähriban gelnim, mähriban gyzym diýen ýalak. Gelin ogullar, Umytjan, Ezizjan gel. Näme, ölüm agzamadyk diýe, ol näme kapyr diýe, onsoň ertiriň, düýnüň belli, ertiriň hiç kimiňki belli däl. Şonuň üçin adam saýyn mydam wesýet etmeli. Şu gün etjek wesýetiňi ertir goýmaly däl, ertiriňkini birigüne goýmaly däl. Şonuň üçin öz dogan-gardaşlaryňyza, esasan çagajyklaryna wesýet edýän. Şol aýdymam şu garynlar üçin aýdýan şonam soň haçanda bolsa ýene kepillik gelen ýok diýen ýaly şony ýöretmeklerini haýyş edýän. Bar ýeri. Wesýet. He! Oý dünýä! Aş bir. Hadi. He! Wesýet. Başujumda perýat edip oturman, Çaşyp pahyry gidipden soňra. Synam em boljakmy berilsin gömän. Ruhum tendene çykylsyn soňra. Zürýatdan özge däl, diňlesin meni, diňlesin meni. Toýa başladyňmy gülmän yzyňy. Ýekeje bolsa-da mährem gyzyňy, ýeke gyzyňy çykar saklama ýediňden soňra. Aý ogullam dogullam oturman suly oturman suly geçirmän solup pata diýip zerury işiňiz goýup. Mata tutmaň sakgally tüý bolup, Tämizleniň hökman ondan soňra. Mata tutmaň gurt sakgally tüý bolup, Aý-hoý tüý bolup. Tärizeniň hökman ondan soňra, ondan soňra. Diňle, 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 diýýärin aýdyň. Aşyň telewizor diňlensin aýdym. Gelmän her perşenbe diňe ýag ýakyň. Üýşmäň indi belli günümden soňra. Däbi saklap ýöne ýaşan döwrebap, ýaşan döwrebap. Toýa çykyp şatlygy ediň berýän hak. Ýasly diýip geýäý seňiz kellega, geýseň kellega. Çykaryň gabyňyzy gyrkymdan soňra. Aý melan ynsanyn ýanyp köýýäni, ýanyp köýýäni, ýanyp köýýäni. Agzyň diňe ýokdur dönýäni. Ýyllap geýmän gara köýnek köýmän, Çykar eşigi ýüzümden soňra. Aý bergi edip beril. Mesin sadaka, meniň sadaka, meniň sadaka. Egsin etseň ýetige, maňa iş tohum. Hoşa geldi dik oturtma gördüka. Wesýet berjaý ediň ölümden soňra. Goşa geldi dike oturtma gördüka, meni gördüka. Wesýet berjaý ediň pendimden soňra. Ölümden soňra. Mähriban alyjylar, bu ýalança bir gezek gelýäňiz. Şonuň üçin kim ölse-de oň yzynda öljek bolmaly däl. Şonuň üçin pendi berjaý etjek boluň. Owadan arzuwlar bilen mähriban käbämiz, eziz kyblamyz ýaşlygymyzy gutlaýar. Gutlag sazyny bereliň, toýlar toýa ulaşsyn! Mähriban ýeňişimiz çapak çalalyň, hormatly myhmanymyz çapak çalalyň. Hany hemmämiz bilelikde çapak çalalyň. Käbelerimiziň hormatyna uly şowhun bilen çapak çalyp gollalyň. Indi bolsa mähriban käbedir kybla, mähriban ene-ataçy, dabaramly Diýarymyza meşhur aýdymçymyz, Şu ajaýyp pursatda Balkan bilbilleriniň ýörite ýaşlarymyzyň hormatyna, ýörite halypamyzyň hormatyna taýynlan gutlag aýdym bar. Hormat bilen bagşylar gelmegiňizi haýyşt edýäs. Toý agşamynda ajaýyplyklara beslenip, şirin-şeker mukamlar, gutlag aýdymy sizden bolsun, mähribanlar geleliň, jemleneliň. Elijan bagtly bol janyň sag bolsun. Hojageldi bagşymyz. Türkmen iliň toýlarynyň nagşysy. Arzuw edýäris ýagşydan ýagşy biz, ýagşy biz. Ojagyňda tutýan toýuň gutlaýas. Arzuw edýäris ýagşydan ýagşy biz, ýagşy biz. Ojagyňda tutýan toýuň gutlaýas. Bu gün körpe ogluň bagtyn açandyr, Törüňde aý ýalkymyn saçandyr. Eziz balaň taýy bolan laçyndyr, laçyndyr. Gelen körpe gelniň bilen gutlaýar. Eziz balaň taýy bolan laçyndyr, laçyndyr. Gelen körpe gelniň bilen Ýedi jany bir bakyşda ereden, Söýgi bilen ýüreginde ýer eden. Balkanyma takyr çäge Marydan, Marydan. Aýagy düşen gelniň bilen gutlaýan. Balkanyma takyr çäge Marydan, Marydan. Aýagy düşen gelniň bilen gutlaýan. Gaýgy şatlygyňy çeker bileje, Toý güni tans edip böker bileje. Körpäň toýun tutýan şeker gelneje, gelneje. Gelniň gyzyň bolsun diýip gutlaýan. Körpäň toýun tutýan şeker gelneje, gelneje. Gelniň gyzyň bolsun diýip gutlaýan. Gaýyn aga bolýar umyt agasy, Ýigit ýeňňe bolýar mähri ýeňňesi. Gutlasynlar doganlar-daş hemmesi, hemmesi, Bizem olaň täze adyn gutlaýas. Gutlasynlar doganlar-daş hemmesi, hemmesi, Bizem olaň täze adyn gutlaýas. Aşgabatdan hem Marydan gelenler, Mähri bilen laçyn elti bolanlar. Ýeke lukman gyza indi doganlar, doganlar. Käbäň ady Ejeş gyzy gutlaýar. Ýeke lukman gyza indi doganlar, doganlar. Käbäň ady Ejeş gyzy gutlaýar. Barýan ýollary. Aýdym joşýar Balkanyň bilbilleri, bilbilleri. Kärdeşlerim joşup toýuny gutlaýar. Aýdym joşýar Balkanyň bilbilleri, bilbilleri. Kärdeşlerim joşup toýuny gutlaýar. Kärdeşlerim joşup toýumyzy gutlaýar. Kärdeşlerim joşup toýumyzy gutlaýar. Gutlaýar, gutlaýar. Mähriban adamlar, indem eziz käbämiziň hormatyna, mähriban kyblamyzyň şanyna ajaýyp aýdymlar bilen Täşli Tölegenow bagt agşamyny dowam edýär. Hemmäňi tans meýdançasyna tansa çagyrýar. Toýlar gutly bolsun. Elim eline degdi leblerine lebim degdi Elim eline degdi leblerine lebim degdi Bilbil gülüne degdi Wah jydan şugun agşam gije Bilbil gülüne degdi Wah jydan şugun agşam gije Oýlanyp kän oturdym Aýym günüm ötürdi Oýlanyp kän oturdym Aýym günüm ötürdim Öýe gelin getirdim Wah ejejan şu gün agşam gije Öýe gelin getirdim Wah ejejan şu gün agşam gije Sag. Gyz ýere baryp gidip gyz enesin razy edip Gyz ýere baryp gidip gyz enesin razy edip Aşyklam toýun tutup wah ejejan şu gün agşam gije Aşyklam toýun tutup wah ejejan şu gün agşam gije Oýlanyp kän oturdym aýym günüm ötürdim Oýlanyp kän oturdym aýym günüm ötürdim Öýe gelip getirdim wah ejejan şu gün agşam gije Öýe gelip getirdim wah ejejan şu gün agşam gije Sag. Can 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 oynasın gayneneler Can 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 oynasın gayneteler Can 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 bütün iller oynasın güller içinde Enem oynasın Can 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 oynasın gayneneler Can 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 oynasın gayneteler Can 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 bütün iller oynasın güller içinde Enem oynasın sağ Ay canım. İşa işa işa. Ey kara kara gözleri. Salar geçen Erbaoğlu gözleri Kara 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 gözleri Şirin elma sözleri Beni derde salar geçen Erbaoğlu gözleri Hey can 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 Oynasın gayneneler Can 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 Oynasın gayneteler Can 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 Bütün iller oynasın güller içinde Anam oynasın Can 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 Oynasın gayneneler Can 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 Oynasın gayneteler Can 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 Bütün iller oynasın güller içinde Anam oynasın sağ Ey seredin yarım geliye Yüreğimi dinle Bak şey canım araya Oh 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 Balkanım dağına Dağına Balkanım dağına Seredin yarım geliye Yüreğimi dinle Bak şey canım araya Oh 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 Balkanım dağına Dağına Ödülümün dağına Ayça! Hey girdim bağına, alman arına, sevim uğruna, gel sen yanıma. Hey girdim bağına, alman arına, sevim uğruna, gel sen yanıma. Seredin yarım geliye, yüreğimi dilye. Bak şey canım var ya Oh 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 Balkanın dağına Dağına Balkanın dağına Спасибо Hey serdin yarım geliye Yüreğimi dilye Bak şey canım var ya Oh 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 Balkanın dağına Dağına Ödilimin dağına Ayça! Aşık olanım çekmesinleri Seni batmanım gelsene beri Hey aşık olanım çekmesinleri Seni batmanım gelsene beri Senin yarım geliye Yüreğimi dilye Bak şey canım var ya Oh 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 Balkanın dağına Dağına Balkanın dağına Senin yarım geliye Yüreğimi dilye Bak şey canım var ya Oh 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 Balkanın dağına Dağına Ödüğünün dağına Hadi var gidiyoruz Dolar ben kullanıcı Aşağıda Gideceğim baktı hoca maňa mähriban Bolaly jana jan Ýar maňa mähriban. Gel halanym, hem zaranym, bolaýsana sen meniň. Köp sag boluň taňda mähribanlar ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun. Aýdylan aýdymlar çalynan sazlar hem döwletli ojaga at abraý getirer diýip umyt edýäs. Eziz adamlar, hormatly dost-ýarlar, dogan-gardaşlar! Bagt agşamymyzy bagt arzuwlaryna besläp dowam edeliň! Geliň hormat bilen toý agşamynda ilkinjiliň hatarynda şanly dabaramyzda Toý toýlaýan ezizlerimizi çyn ýürekden gutlamaklyk üçin, ýaşlarymyza dünýädäki ähli gowulyklary arzuw etmeklik üçin ilkinjileriň hatarynda ýigit jeňňelik gaýynagalyk derejesine eýe bolan Umytjandyr Mährijany hormat bilen toý mikrofonyna çagyrýas. Ezizler geleliň. Toýlar toýa ulaşsyn, Ezizjan bagtyň bolsun, toý agşamynda Umytjan Mährijan hormat bilen geleliň. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň özboluşly bir miwesine öwrülip ösüp barýan mähriban ýaşlarymyzyň ak bagtyny gutlamak üçin şu ýerde ak kejebäň öňi çekilen mähriban ýigit ýeňňedir gaýynagany, ýagny Umyt dostumyzdyr Mähri gelnimizi toý mikrofonyna gelmegini haýyş edýäs. Şol sanda hormatly myhmanlar, ýigit ýeňňäni we gaýynagany gutlajak myhmanlarymyzyň hemmesini bilelikde toý mikrofonyna gelmeklerini haýyş edýäs. Ýigit ýeňňäni we gaýynagany gutlajak myhmanlarymyzy. Gelmeklerini haýyş edýäs. Umytjan toýlar gutly bolsun. Garaşar. Olara garaşýar. Toýlar gutly bolsun. Derejäňiz bilen öz adymyzdan dabaramyza hyzmat edýän hemme sungat işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden gutlaýas. Owazjana-da Hudaý ýetirsin sünnet toýuny soňra bagt toýuny toýlamak. Gyzyl bolsun. Başyny aýtdylar. Hawa mähriban ilim. Dädemi, ejemi bizi sylap geleni üçin hemmäňize köp sagbolsun aýdýan. Allajan janyňyz sag bolsun. Siziň toýuňyza şular ýaly gatnaşmak saglykly. Hemmämize bile oturmak bile Hudaý ýetirsin. Bu toýuň esasy sebäpkäri Körhämiz Ýuri. Onuň ömürlik ýoldaşy Ýaşyň gyzyna bagtly durmuşda ýaşamaklaryny arzuw edýän. Allajan iň kyn günleri şular ýalak bolsun. Bagtly bolsunlar. Burjum eziz Laçyn bilen tutýan durmuş toýuň gutlaýan ýüzüňiz mydam gülüp dursun köp köp ogul gyzyňyz bolsun bagtly boluň. Soň Hojageldi mugallym körpe balasyny öýerýär. Şeker, seň-de toýuň gutlaýan. Hojageldi bally, bagtly bolsun gelniň, seni saklasyn Hudaýym. Begenýärin. Meň nowbahar ballym gaýynaga bolýar. Gelinjigimiz ýigit ýeňňe bolýar. Şony gutlaýan, ýöne bir gazal aýtsak. Men mebe gazal Ýigit ýeňňäni we gaýynagyny gutlajak myhmanlar mümkin bolsa gelmeklerini haýyş edýäris. Ajaýyp arzuwlar bilen ýigit ýeňňedir gaýynaga düýn gutlandy. Şanlanan gutlag sazy. Toýlar toýa ulaşsyn. Stop. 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 Maýyşlaşdyryň. Gelin-jile. Geleýin, gutlajagyňyz bar bolsa. Ilki bilen Hojageldi baý Şeker daýyma toýuň gutly bolsun. Ezizjan bagtly bolsun. Mährijan ballarym ýigit ýeňňe bolan bilen gutlaýan. Durmuşda abraýyňyz artsyn. Ikiňiz agzybirje elmydama gowy durmuşda ýaşaň. Umyt sizede. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mähribanlar üçin gutlag sazy. Şeýle dereje bilen bizem öz adymyzdan, dabaramyza hyzmat edýän hemme sungat işgärleriniň adyndan tüýs ýürekden gutlaýarys. Dabaramyza gatnaşýan hemme myhmanlarymyza Hudaý ýetirsin ýigit ýeňňelik we gaýynalyk dereje. Toýlar gutly bolsun! Ajaýyp arzuwlaryň şanyna, ýigit ýeňňedir gaýynagasynyň hormatyna Meýlis Goşaýewden owadan tans aýdymlary. Meýlis, Meýlis, garaşaýly, Meýlis garaşak, garaşaýly. Şu ýerde bagt toý toýlaýan eziz dostlarymyzyň mähriban dädesi Hojageldi agamyz, Diýarymyzda meşhur halypa bagşymyz Hojageldi agam haýyş edýär. Serdar etrabyndan gelen şahyr Mehmet şahyra söz nobatyny geçirýär, yzyndan bolsa dabaranyň owadan aýdym-sazlary besläär. Başyna. Bedew atyň şir pelek deň arlasyn, Ykbal tuguň al asmanda parlasyn, Döwletiňe ýene döwlet ornasyn, Hojageldi toýuň mübärek bolsun! Goý, mydam ýaňlansyn aýdym bile saz, Garkyldaşsyn kölleriňde guba gaz, Tirsegine galdy ebedilik ýaz, Şeker dogan bu gün siziň öýüňde. Essalawmaleýkim, hormatly myhmanlar, tanyş-biliş, dogan-gardaş, dost-ýarlar! Şu gün Türkmenistan rowaçlygyň Watany ýylynda, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda bedew aty bilen öňe barýan Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň Balkan welaýatynyň Balkanabat şäherinde Akmämmedow bilen Mukaddes ojagynda maşgala durmuş toýy toýlanýar. Hojageldi, toýuň toý ulaşsyn. Elmydama ýüzüň gülüp dursun. Elmydama gapyňdan toý diýip geleli. Öýüňde çaga gülküsi, ene hüwdüsi höküm sürsün. Ýumşak sallançagyň bady ýatmasyn. Ýaşlar söýülip hem-de söýülip ýaşasynlar. Sözümiň soňunda eneler barada Mähriban enelerimiz barada Enelerimiz barada bir nama aýtmakçy. Aýratynam Şeker dogan siziň hormatyňyza. Ýaşaýşyň gözbaşy, mährem eneler. Erkin ýüzer köňül kölde sonalar, Tagzym edýär size eziz balalar. Eý, mährem eneler, mährem eneler! Perzent başy agyrsa, Biribara sygynan, Kirpiklerini çalman, gözüniň kökün gyran, Nalyş edip Jepbardan ajal öňünde duran şol beýik mähriban, mährem eneler. Owadan arzuwlaryň şanyna Meýlis Goşaýew dowam edýär. Toýlar toýa ulaşsyn! Dabara gatnaşan hemme myhmanlarymyzy dag meýdan şanyna çagyrýar. Toýlar gutly bolsun! Aramyna menzil galdy, Ýesip aýlar ýyllar doldy. Aramyna menzil galdy, Heý, aýlar geçip ýyllar doldy. Ezizim saňa näme boldy? Men seni görmän geldim. Ezizim saňa näme boldy? Äý, men seni görmän geldim. Äý, men.